Raýatlaryň saglygyny goramakmy ýa-da wezipeli adamlaryň kazancymı? Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 50-nji maddasyna laýyklykda her bir adamyň saglygyny gorap saklamagy, şol sanda döwlet saglygy goraş edaralarynyň hyzmatlaryndan muht peýdalanmagy hukugy bardyr. Konstitusiýa halka şeýle hukuk berse de iş ýüzünde welin Türkmenistan raýatlary göz görtele kanun bozulmalar bilen yüzde-yüz bolýarlar. Şu ýylyň 2-nji noýabrynda Mara welaýatynyň Bayramaly şäheriniň ýaşaýjysy Lukmanyň adyny ýazyp beren dermanlaryny satyn alýar. Dermanlary satan dermanhananyň ady Enar bolup, ol Bayramaly şäheriniň Sultan Sanjar köçesiniň 8-nji jaýynda ýerleşýär. Şol Enar adly dermanhanadan dermanlar satın alan vatandaşımız öýüne gelen soň dermanlaryň biriniň ulanyş möhletiniň geçendigine göz ýetirýär. Hastakygy seftrikasiýon natrisi adly dermanyň möhleti gutaran vatandaşymız hayal etmän ýanky dermany satyn alan dermanhana ugraýar. Dermanhana işgärleri dermany izne almakdan yüz öwürýärler. Möhleti gutaran dermanyň izne almagyna gadaganlygyny kepillendirýän Türkmenistanyň Saglygy goraş we Derman Senaty Ministrligi tarapyndan berilen buyrugy resminame görnüşinde görkezilmegine vatandaşymız talap edýär. Ol talaba çynlyga eser eden bolmady. Dermanhananyň satyjysy hem ýarawlylyk möhleti geçen dermanyň puluny izne bermedi. Müşterilere näýilik bildirýärmi? Elimde şeýim bol, seni izne almaýanlygy, ýa-da kanun ýaranokmy? Hawa diýip telefon aýt. Ýaranokmy sana kanunam? Seni izne alamokmy? Seni Dubaydan ýene ýüküýmän ýa-da senden çyýmyn alamaway, tefek çyksa dermanhana. Ağam bazarda bolanok olar. Seni diýen zadyň bazarda bolanok. Şeýle bolýadamsy? Bolly. Vatandaşımızın kanuna esaslanmagy ve dermanhana işgärleriniň jogapkärçiligi hakda ýatlatmagy gerekli netijeleri bermedi. Möhleti geçen dermany satyn alan vatandaşymız şeýle diýär. Men Bayramaly şäheriniň polisiýa merkezine bardym ve bolan hadisany jikme-jik gurrun verdim. Hayal etmän çäre görmeklerini talap etdim. Ýöne polisiýa merkezinde meniň talabymı kabul etmediler diýip biziň habarçy çeşmemize gurrun verdi. Meniň başyma düşen wakany ve Türkmenistanda bolup geçen eden ettilikleri halk köpçülüğüne çıkarın diýip bizden haýyş etdi. Şeýle ýagdaýlarda Türkmenistanyň ne polisiýa gullugy, ne de prokuratura işgärleri halkyň arzyny diňleýärler. Dermanlaryň aglawy böleginiň möhleti dolanlygy sebäpli gutulu dälde yekan satylýar. Hem üçin beýle edilýär. Sebäbi ulanmana ýarawlylyk möhleti Kutin daşında görkezlen Kali Permenganat, ýagny halk içinde Margansovka adly bilen tanalýan dermany we vodorodun perikisini asla satın almak mümkin değil. Ýagny asla satylanok. Döwletde höküm sürýän bir düzgünçiliklerden ýokary wezipeli emeldarlar peýdalanyp, jebri we pidany çekmek bolsa, garamaya halkyň boynuna atýarlar. Bize uğradylan çekdäki telefon nomeri bir näçe gezek jaň etsek de jogap beren bolmady. Polisiýa gullugy we dermanhana işgärleri möhleti gutaran dermanyň näsag adama nähili täsir edip biljekdigini gatygowy bilýärler. Möhleti gutaran derman näsag adamyň bedeninde karşılıklayan reaksiya görkezip, neticesi has paçygaly ýagdaýda getirip biler elbetde. Türkmenistanyň Jenayet kodeksiniň 107-nji maddasyna laýyklykda başga biriniň saglygyna bil kaslaýyn şikes ýetiren şahsyň 3 ýyldan 8 ýyla çelli azatlykdan mahrum ediljekdigi aýdylýar.